Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Portal websaytymyzyň mehriban tomoşaçylary, görüşüňiz ýaly tanışylar atly gepleşimiziň täzetany ýöretde siziň üçin. Biziň bugünkü tanışylar gepleşimiziň tanış ýüzü bolsa ýurdumyzda belli aýdymçy aýdymlaryny söýüp dinleýän aýdymçymyz Wepa Batyr. Ты потерянный рай, ангел мой, ангел мой, ангел мой, ангел мой. Ты потерянный рай, ангел мой. Вместо тысячи слов ты улыбнись мне вновь. Нетерпимая боль терзает меня, убивает любовь во мгле ночной. Wepa, seni tanışylar gepleşimiziň bu edeki sanına hoş gördük. Hoş bulduk, sağ olun. İlk bilen çağkılığınızı kabul edip vaktıp gelenin için çok sağ olun. Ne diyorsanız? Sağ olun size de. Wepa, asıl geliyken soruğum tayinak geliyadım size değişli. Misal için sen aydımlan var, Angel, Moy deyip aydımın var, ya Santa Maria, hem halkımız söyüp dinleyen aydımı yağıttan biliyat aydımlanma. Şu an ahtarı kim yönü ödünü, yüzünü tanam döktük, ne için? Ay şol aydım näýlek bolu duýbansy bir kiler taýinadyk, etdik, işledik. Angel Moy şo men karyeramda birinji aydymdy. Men ýöneköy saytlara goýberdim. Soň bir klip tyzatsy hiç gerek video çekildi. Bir kaýdan feretsem hemme ýerde kafelerde, restoranlarda. Aydymlan ýaňlandy. Ýaňlandy. Men diýen näýle bollaý bu diýip. Aydymlan belli, özi kim belli-de. Ondan soň men napyrmaya bir kafeler bar oturýan ýetýän şulaýdym. Kim aýdýar hadi sorya, atletine men ýanyna oturýum. Näçe şeýle boldy? Klip düşürmediň üçin. Klip düşürmedim. Klipim 4-5 aýdan soň gijetdim. Şondan olaýmady atar. Inni aydymı çykaranda gön klipim berersiň, dogry dälmi? Oput boldy sana. Ýöne hakykatdan hem aydymlaňy özüme men pikirim söýüp dinleýär, gowurup dinleýär, ýatdan bilýär. Sunat älimne saňymdan beýlem, o üstünlikler arzu edýär. O aydymlary çykaryp dowam etmeň arzu edýär. Inni tanışylara geleli. Türkmen Portal tanışylar gepleşimiz siz ýaly tanalýan ýüzler, gatnaşýan aýdymçylar, artistler we biz dörejilik taparmyz bilen 20 sany logika sowal berýär. 20 sany. Şol 20 sany sowala dogry jogap berip ýetişsen, sen ýeňi bolýan. Jogap berip ýetişmesen biz üýüşip saňa bir şert berýär. Şo şerti kabul edip bernetirmeli bolýan. Sowallarymyzdan ilmi sowallar däl, gülmek üçin, gülkünç sowallar, gülkünç jogaplar. Bolýar? Onda taýynarsaň başlaýaly. Başlamak hak ýene bir dadaýdan sorag berip durkan bir sorag bilesiň geldi. Çynar wagt sakla diýip bilersiň, dostlaňa, joralaňa jaňa diýip ýardam isläp bilersiň. Onda wagtymyz gitdimi? Bilmeden geç. Bilmeden geç diýen ýöne o sen 20 tane bilmediň bolýar. Onda 3 minut wagtymyz gitdi, sowalymyza başlaýar. Iň köp näme pul sowaýan? Klip, aydyma taýda. Klip. Aha. Bu adam hem aty hem pil ýerinden galdyryp götürüp bilýär. Sen atı pili götürüp bilen adam, şulardan hem atı hem pili götürýär, hem ýerinden hem tüýşürýär. Geç. Ýollaşy bilen aýal ýörap barýar, ýandan da sancık dogan ýörap barýar. Hem giýewsi bilen jigsi ýörap barýar. Näçe adam ýörap barýar? Altı. Yo. Bilmeden geçdim. Haýsy aýda 28 günä? Fevral. Haýsy aýda 28 günä? Fevral. Logiçny pikirlenseň? Hem aýda da bar. Hem aýda da 28 günä, dogry. Çağa nerede otur, sen ýerinden turup bilen o. Sowal, yerinden turup bilen o. Owa, gujanda. Sen çağa bolsaň, aýaza we hat ýazmaly. Näme ýazýan şo taýda hat? Diýen gün meňe oglum ýazdy, pultdy vertolyot diýip aýaza. Arzu ýazýan, arzu. Arzuň, näme arzuň? Müşta men sunwatda Allahdan, awradan gaçmaly. Bu näme dat hatda diýwardan hem aňyrsyny görmäge mümkinçilik berýär. Diýwardan hem aňyrsyny görmäge mümkinçilik berýär. Bu meňe jemyň gyýdy ýene ol men doganmam da, jigimem da. Bu men ejemyň gyýdy ýene ol men jigimem da, doganmam da, ol kim? Logiçny pikirlenme, logik sowal. Ödümmi?
Hemmesine kömek etmeni ruhsat beremem. Ödüm hocam, ödüm. Ol ecemin qıydı menne hava devam ediyat. Geçergeden geçip baryakan, ayağın aşağına neyemma? Neyem olur? Geçergeden geçip baryan, ayağın aşağına neyem olup bilir? Yer. Ola geçin kırlansan? Ayağın aşağına şu Ayağım an. aşağına. Tereden ayağın aşağına neyem başka? Yer başka ne ama kafir yer. Nime şeydi teritten? Kaldırıp teritten? Padoşo. Kulkunuz da varlar deydi mi? Göp dengide kızıl matan okpasan neyem olur? Göp dengide? Kızıl matan okpasan neyem olur? Allah geçti var. Ha, öyle olur. Öyle olur, o kızıl olur değil mi? Neyem olur? Qadını pişirecek zadın atma kan ilk neyem atyan? Nakarım ödünü. Yok. Pişirecek da yok. Hiç de atma kan neyem atyan ki? Su. Hiç de atma kan. Qadını öyle ister atmak mı? Ya o bilmeden geçti. Bilemem, geçer. Ullu kan qadın şoňum içine sığmayan zat. Bilmedim, geçer. Ay barkam ötýärler. Ullu kan qadın şoňum içine sığmayan zat. Ullu kan qadın. Kapağı tıkanıp, şu qadının kapağı içine tıkanıp. Misal çüten pilot, vaktimiz bolýany bereýin galan sawalamda. Misal çüten pilot uçar sürýän. Şu wagtda Moskwa uçup barýaňyz. Uçaryň içinde de 200 tane passajer bar. Hangi pilot uçarma näçe ýaşynda? Pilot uçarma näçe ýaşynda? Awteret sen samolyot sürýän, uçar sürýän. Moskwa uçup barýaň. Içinde de 200 tane passajer bar. Sen şolara gitmeli Moskwa. Indi soraň ýanky pilot näçe ýaşynda? Men öldüm. Näçe ýaşynda bolsam şo boldy. Hawa, aýtdy. 28. Men ýanyşdyrjak bolum sen bildiň. Berekella. Siz topy zyňdyňyz. Hawa. Ha? Zyňdyň bolýan, olam ýyzyna geldi. Hawa. Näde ýyzyna geldi? Otaýda adamam ýok, senede ýok. Şemal öyle bilýär. Şemal ýyzyna berýärmi? Yo tegerlenip gele, ol gün şey diýip eliňe geldi. Yok hayıkmansam. Bunu kömür etdiler. Soğutlar öyle. Yukarı bin yanvalı ýyzyna gelýär, dogry-mi? Afrikalı bir hayvanın ady, şu hayvanın adynyň baş harpyny hemem soňky harpyny aýyrsak, bir gyzyň ady emele gelýär. Afrikalı bir hayvan bar sanar. Pantera? Ya. Şunun Jiraf. Jiraf. Hawa. Hawa. Ne? Näme at emele gelýär şondan birinji harpyny soňky harpyny? Jiraf. Jana aýyrýan. Hawa. Iň soňunda da sana aýyrýan. İra. İra ol. İra. Bolle sowalymyz. Wagtymyz heli bollana da gyzyklandyraýyn. Ýene bir sorak berýän. Şo köp gatnaşan tanışlarymyza berýän sowalym şu. Zebraň näçe tan paloskasy bar? 2. Dogry. Ýene bir sowal berýän. Tamam. Berim. Sen şu at gaýta ýaprşykda. Tanışýyz. Tanış ýüzler awat diýär Men görýän atýardyky YouTube'da, Instagram'da, TikTok'da ýoňdan çykýar. Ana şonu diýerim, bir täze çykdym tabular. Allahna işleýärler. Altaya bolanlar ýa çykanda ha. Allahna alab edýärler diýip. Tawal Işine üstünüp gallajan. Jany tawal täze ýerlerde hem har ulamaňda aýetин. Men täze aýdymlar men. Tanışýyz. Awraýan ondan beni dagatna almaýar. Köp tawal. Ardulan hasyl bolsun. Gordular etdim. Bizim taň ardu edýäs. Bütün Türkmen portal websaytymyň adyna taň ul üstünlik ardu edýäs. Şuň gepleşmede geleniň üçin aýratyn tawasyny aýdýas. Inni bizim gepleşmediň üstünden bilmeýänlerim tanady sen dogry-dämi? Inni mundan meýlem has tanadasyň. Ya saat ýüzümiz tanata boly aýdymlar o da. Aýdymlar Hudaýa şükür hawa. We pam şert berýär dogry-dämi? Ýegilsen ýöne sen bilen soraglamyň köpsünim ihlak kömek etdi bizim işgärimiz. Elbetde işleşimiz hawa. Şoň üçin taň 2 tane şert berýär. Kabulmy? Bolýar. Bir şertimde häzir taňa kömek eden bilen gidip öňden çykan biriň ýany bar, men tanadyňmy diýen. Ýok diýse de hawa diýse de sen şoňa sähäp düşmeli. Tanamadym diýse tanaday angel moý diýip aýdym bilýän. Birden tanamadym diýse angel moý diýip aýdym bilýänmi? Hawa diýsen näme taşdyryp sähäp düşýän bolýar. İkinji şertimem hani bir aýdymma balýal edip bir aýdymma azat dönmez, senem aýda ýödüň bilen aýtýan däm. Täze çykdy hawa, olam gaty bakym ýaýrady dogry-däm, halkyň söýgüsini gadanma başardy. Indi şol aýdymdan öz böýrejini bize himlenip berseň, ondan soň sähäp düşmänem. Поцелуй меня, чтобы я сходил с ума. Я не могу терять тебя. Останься со мной навсегда. Твои губы, как мёд, моё всё, это твоё. Я летаю, как самолёт, когда ты рядом.
Owadan sesiniz var. Owazağınız mümkün belak benitten yanmasın. Çın nana aydan gowunun için aydım aydımdan gowy. Gowar ya. Bu şartımızı yerine getirdin. İndiki şartımızım sana kömek eden bilen, ıhlas bilen meni tanıdın mı diyeyim ben. Милая, милая, ты такая милая, малая, малая. Мальчики, 1 минуту. Такой вопрос к вам. Вы знаете песню «Санта-Мария»? «Санта-Мария». Вы знаете, да, песню? Да? А только, наверное, вы не знаете, кто поет. Знаете? Не знаете, да? Песню знаете, но кто поет, не знаете, да? Это он поет. Очень приятно. Да. Спасибо вам. Теперь мы с вами должны селфи сфоткаться, потому что вы узнали. Можно с вами селфи сфоткаться? Гелерик, Soğuklara tıklayarım. Bizim gepleşiklerimizde yakından yardım veren sponsorlarımız var. Himayetkarlarımız. Birinci soğukadımız Ravşan ayakkabılarının. Aydın şeybide uğrattı. Vefa soğukadın kutlu olsun. Ravşan ayakkabılarına sağlıklayacak. Sağ olun. İndiki soğukadımız Vaxxus parfüm. Türk brendi. Täze ýerde ýurdumyzda täze geldi. Tepinip gör we bize tesbir aýt. Bu soğukadymyň kutlu bolsun. Vaxxusda da köp sağlıklayacak. Soğukadımız olsa mına tanıyansın adını Bostan konsepti. Hava. Çıracık soğukadını uğrattılar size. Onlara da köp sağ olsun. Aydıp soğukadını kavuşaraya. Спасибо. Soğukadını kutlu olsun. Bekçe sağ olun emeğine minnettar. Kaç şimdi kavuşlar qawarayanlar üçün, Ravşan ayakkab, o iftar qawarayanlar üçün Vaxxus. Bostanım öýüňe odanamak üçün. Sağ olsun. Gepreşimde gelen üçün sağ olsun. Şertlerimizi kabul eden üçün aýratyn sağ olsun. Ve sana uluslar azajak. Aýçaklaryň olsa sözlerini men jemleýän. Allah'ın təyyarələrini kutlu olsun. Hendikiyle Allah'ın hemmeğine arzulamaya yetin sağ olsun. Başına dik olsun. Yoğurtmun farahat olsun. Köp sağ ol, arzulan hasıl olsun. Şular ýal owadan fırsatda bolsa, Türkmen Partiyası saýtyna tanışylar gepleşimizin bu edek sanny geçip gotarýar. Tanışylar gepleşimizin inlik sanlaryna da uşança hoş sağ olun.